Kumzumdan ben ölüm gelin ey gülüm barbalım benim eli dostlarım ardım aydan sillere benim ardım yeterim vay olmasın Allah'ım ağızdan poğaça verse topu şeyler bizi bile tane tansının kulun aydan Tutmetin ya peykır kandan bağrım yırtır Kaçılara boy verdim vay bir karış boydun aldır Kabım boy versin cemalın alem tutur Kol cemala aşık men vay boydan önmedir Gelen uğrullar hanlar bollu güller Halam gelen gıylar Ağın maral emeği Atabaý bir Türkmenin beýi oğlu. Bir şu estradna aydımlarda bir hili öňüne düşýän ýok diýsem bolýar da. Şuň kunna Atabaý bizim halkymyz atküýtýär diýip biljek de arkaňy biljek de mezol. Atabaý men o zaman tanamokdum. 74-nji ýylda Moskwa okuwa girdim. 80-nji ýylda da gutorp gelimde. Soňra bir ona varyan, muna varyan bir hil. Sen Atabaýyň agasymy, sen Atabaýyň agasymy diýip bir hil ýüregime düşürdiler. Atabaý kim kany? Atabaý diýerler. Diýip onu bir uğruna çykyp ahyry bir gün doşduk da bir tanış boldyk da etdik. Dogrudanam şu Atabaý maňa men diýen ekenne. Bir köçelerde afişalary dur, asylgy dur. Hemmizni serediýän bol bir hil taşlarym menim gutorp gelemde taşlan burun da muň ýaly ak däl, gat däl. O mahal üýt köşükdi de Atabaýyň şoň ýaly burun taşlary bardy da. Ondan şu bir çykyşyny gördük. Sirkde çykyş etdi. Şonu bir gıýgyranyna iki ökülüp tavır diýdi, şeýle tüýşki diýdi. Ýene de inni gıýgyranyp ýene de ýygyna gelýärdi iki ökülüp. Men onuň ötürüň ýanynda kaýdýan bir beýigden ses diňe bokurduğundan gelen şu dawandan aýdýar bir ses diýip şoňa şo wagt şeýle baha berdim de.
döredüjülükde her bir işleyen günü, ayı, ýyly, ýatdan çykmajak pursatlara baý bolan Atabaý şo ýyllarda döredilen 2 bölümden ibarat bolan Garabägüller adly telespektaklla ýerine ýetiren aýdymlary çeper keşbiň üstü bilen mawy ekranyna öz ornuny tapdy. Sana olan sevgim elimden giyindir, dağlardan belittir, denizin çumdur, egertin yılgırsın, günüm nurum sen. Yüreğime bağlayaram sen. Bırakmak beni yetirdi Şanil amana Bağımcılar mihani Düştüm ışkı ummana Şeýdip döredüjülük gadanyna gaýnap, kämillik derejesine ýeten Atabaý Çarygulyýew, ýurdumyzda täze bir öwüş gününe geçirilip başlanan ilkinji bäsleşikleri de gatnaşýar. Ol 1989-njy ýylda diýarymyzda ilkinji gezek geçirilen Alaga isli 89 adly bäsleşikde ýaz gülleýän aýdym bilen birinji orna münasip bolýar. Halipalar halipasy sahjep bar fuň aýtmagyna görä bagşy bir guş bolsa tadandalar on ganatlardyr. Doğrudanam Atabaý Çarygulyýewiň ustat bagşy bolup ýetişmegine edber elle tadandalan hyzmaty görän uludur. Ol öz ýatlamalar depderine dürli döwürlerde bile işleşen tadanlaryny hoşallyk duýgusy bilen şeýle ýatlaýar. Men ýerine ýetiren aýdymlarymyň halkyň sevgisini gazanmagyny elbetde sadanly dostlarymyň zähmeti gaty guldur. Men munyň üçin Öwür Murat Taşşyýew, Nur Muhammed Babalyýew, Rüstem Döwletow, Nurud Memmedow, Ýolaman Amanzaryýew, Abbas Memmedow, Sab Artykow, Esen Jangaýew, Hakberdi Hudaýberdiýew, Kakyjan Hojaqaýew, Hakberdi Allamuradow, Sergey Sanko, Yevgeni Nachevnha, Şary Hekimow, Gurban Gurbanow, Gasan Memmedow, Sabir Rızaýew, Arslan Babaýew, Mihail Şaryýew, Rişat Şafiýew, Oraz Babaýew, Anogly Babaýew, Gurban Babaýew, Azady Meredow, Alyas Rejepow, Guseyn Memmedow, Mihail Lygynsow, Baymurat Merdaliýew, Batyr Attaýew, çyn ýüregimden hoşallygymy bildirýär. Men şu sadanlardan köp zady öwrendim. Bu sadanlaryň çalýan sazlarym öz häsiýetlerini gybapdyr. Buluň saz gorunyň hemmesini öwrenmek mümkin.
Ýöne hersi öz başyny gyzykly. Biri halk sazlaryny ökdörde beýlik sözleri vay aýdymlar tapýarlar. Hersi öz şumalayym, hersi öz owadan. Atabaý Halyp aýdylanan ol mene 20 ýyl bolaýjanyň duýdamak bolduk da, el-ele berip işleşdik. Men onu kän atdyra ulanım. Kän ýyllar toýda bolup, o döwrüň toýuň kynçylygy 6-da başlaýar toý, taňdan 4-de de gutarýar. Onu iň kyn zady şo. Onun günne toýa gitseňem kyn bolýar. Diň zamanmal. Onu giýje günnüýde müdilýatda. Giýje 4-de çensaldan birazjyk ýatýan, turýan toý ýerinden onu ýerden 9-da ýene başlaýar bermeliler. Öýlen çösen. Sonra biz ýaşam boldyk, ýadajak boldyk, ol ýadamazy. Gaýrat edin oglanlar. Halk görýär bitmeli. Şägirtlikden halypalyga ýetişen Atabaý ýaşam bolsa, döreden öz bolşly ýoluny erjilen şo döwürler sany barha artyp urýar. Olaň içinde aýdymlaryny ýazgylarda diňläp, bir näçe bolsa özlerini oň şägirdi hasaplap ýanyna maslagada gelýärdiler. Olardan Aman Murat Agaýew, Hojamrat Ataýew, Juma Uradow, Begenç Aşyrow, Nuru Şatgulýew, Atty Hojagulýew, Çary Berdinýadow, Kakajanow, Röwşen Halliýew, Gurbanberdi Çerkedew, Röwşen Amannurdiýew, Jumamrat Galyjow taglary ýatlamak bolar. Turkmenistanyň halk artisti Atabaý Çarygulyýew ýatlamaly bolany o barada o hakda aýtmaga gaty kendat bar. Men 1987-nji ýylda 1988-nji ýyl aralykda Atabaý Halyp bilen Gäme Owasynyň medeni döýüni işlemek maňa da mesir etdi. Atabaý Halyp adamkärçilikli, gaty gowy adamda. Şu elinden gelse kömek ederdi. Ondan soňra bir aýdym bardy, her aýdymyň bir plan sözleri bardy. Düşünmeýän soraňdy. Şonu aňarsy bilen düşündirip aýdart da Halyp. Atabaý Halyp 89-njy ýylda ala gaýşly 89-nyň ýeňijesi boldular. Baş bayragyny Recep Ulugow'a berdiler. Birinji ýerim Atabaý Halyp'a berildi. Onuň bir ýyldan ýene 90-njy ýylda ala gaýşly geçýär. Siz taýyndan beriň diýip Atabaý Halyp'a Aman Murat Kemide görkezme berdi. Onuň bir ýyldan soň ala gaýşly 90 geçirli ýene. Bunu da mena baş bayragyny aldym. Grand Prix bayragyny Aman Murat Agaýew birinji ýer aldy. Onu Atabaý Halyp'a rahmeti isatyny diýen ýarlar. Şoň rahmeti bolmadyk bolsa, bize kömegi bolmadyk bolsa o zatlar berken bolmaz.